Azatlyk radiosyna dinleyijilerden gelýän maglumatlarda daşar ýurtlarda okuyan we mundan beýlek bilim almak isleýän türkmenistanly ýaşlaryň okuw töleglerini geçirmekde çekýän kynçylyklarynyň dowam edýänligi aýdylýar. Redaksiýanyň adyna gelen hatlaryň birinde Orsiýetiň medisina universitetlerine girmek üçin synagdan geçen ýaşlaryň ençemesiniň indi okuw tölegini geçirip bilmän galýanlygy aýdylýar. Russiýanyň köp sanly lokmançylyk ýokary okuw jaýlaryna okuwa girýän türkmen ýaşlarynyň köpüsi synaglardan üstünlükli geçseler de bir ýyllyk tölegini öňünden töläp bilmän biýalaç ýygyna gaýtmaly boldular diýip okuýjymyz ýazýar. Maglumatda beýleki döwletlerden gelen ýaşlaryň okuw tölegini geçirmek üçin zerur kagyzlaryň berilen wadyna öz ýurtlaryndan bank üstü bilen töleglerini geçirýän wagtynda Türkmenistandan uğradylan pullaryň geçmänligi bellenýär. Okuw jaýlarynda töleg kagyzy berilen güni türkmen ýaşlaryndan başga okuwa girenleriň hemmesi banka gidipdirler. Türkmenler bolsa näme ederini bilmän töleg möhleti gutarýança özlerini oda köze urup bary bir alaç tapman ýene-de Türkmenistana gaýdyp gelmeli boldular diýip dinleýijimiz belledi. Şeýle-de dinleýijimiz daşary ýurt pullarynda ketgitlenen tölegiň maddi taýdan hem türkmenistanlylar üçin agram salýanlygyny öňse çeker. Ýaşlaryň köpüsi üçin summasy azyndan 2,5 million Amerikan dollaryna barabar. Häzir Türkmenistandan şunça puly dollarda tapjak bolsaň türkmen pulunda 42,5 million manada ýetýär. Sebebi häzir 1 dollaryň gara bazardaky bahasy 17 manatdan az däl diýip dinleýijimiz belliýär. Ol 3-nji awgust azatlygy ugradan bu hatynda meseleni gozgamagy soraýar. Redaksiýa goşan bu hatda Orsiýetiň ýokary okuw jaýlaryna girmekçi bolýan türkmenistanly ýaşlaryň pul geçirmegine bäsgil döreden anyk bökdünçlükleri barada jekmejek maglumat berilmändir. Emma mundan öň Orsiýetde, Belarusda, Täjikistanda we ýene bir näçe ýurtda bilim alýan türkmenistanly studentlaryň okuw tölegleriniň Türkmenistanyň döwlet banklarynyň üstü bilen wagtynda geçmänligi we şu sebäpden studentlaryň ençemesiniň okuwdan çykarylmak howpuna duçar bolanlygy habar berilipdi. Aprel aýynyň başynda Belarusyň döwlet medisina universitetinde okuyan türkmen talipleri Türkmenistandan döwlet banklarynyň üstünden fevral aýynda geçirilen tölegleriň geçmänligini we şu sebäpden özlerine okuwdan çykarylmak howpun awanýanlygyny habar beripdi. Türkmenistandan bank üstü bilen fevral aýynda we martyň başynda uğradylan pulun okuw jaýlaryna barmanlygyny may aýynda Orsiýetde okuyan türkmenistanlylar hem habar beripdi. Şeýle-de Tatarstanda 32 sanly türkmenistanly studenta tölegiň geçmänligi sebäpli okuwdan çykarylmak howpun awanýanlygy ma'lum bolupdy. Şeýle-de soňky döwürde tölegleriň geçmänligi sebäpli okuwdan çykarylan ýaşlaryň Türkmenistana dolanyp barýanlygy, emma Türkmenistanyň banklarynyň raýatlaryň geçmedik töleglerini ýygyna bermeýänligi barada maglumatlar bar. Türkmenistanda ýylda 100 000 çemesi okuwçy mektebi tamamlaýar. Ýurdun öz ýokary okuw jaýlaryna ýylda 8 000-den sähil gowrak adam kabul edilýär. Ýurdun daşynda okuyan türkmenistanlylaryň sany barada anyk maglumat ýok. Ýangy ýakynda Gündoğar.org websaýty Türkmenistanlylaryň okuwa iň köp barýan bir näçe ýurdun resmi statistikasyna salgylanyp käbir maglumatlary çap edipdir. Olara laýyklykda 2017-nji we 2018-nji ýyllarda Türkiýanyň ýokary okuw jaýlarynda Türkmenistandan 12.247, Orsiýetde 15.000, Belarusda 8.000, Ukrainada 4,5 million we Gazakstanda 1.400 adamyň bilim alýanlygy aýdylýar. Şeýle-de daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda ýylda azyndan 55 000 adamyň okuýanlygy habar berilýär.